Esenlikler, ildeşler. Yeniş, ildeş, hoş geldiniz tekrardan. Yine sizi ekrana çağırdım. Esenlikler, iyileşler hemmelere. Umyda hanım size de sağ olun. Çağıranlar için. Bugün näme haklara gurulmalar edeli? Yeniş ildeş, bugün biraz ağırrak görünler olacak. Şu 3-4 yıldan beri başımızdan nemeler geçti, neme sebepten bize bu siyasi arenaya girdik, neme sebepten biz bu yollara girdik, naşular hakta göründeşlik geçecek. Son hemen devamında neme sebepten böyle ağır görünler de vaytyan anlarsınız. Yani başta yana aytdım, bu siyasi arena dedim. Başta giren vaktimiz yine 2020 yıllarda, aslında 2019 yılın sonunda Halmurat Ağa, şu YouTube'a giriyordum da Halmurat Ağa önümden çıkıyor, bu neme bu adam, yani Türkmenistan'da yazılıyor da kızıklanıp başladım. Aslında yurtun içinde vaktıman bir içimde şunun yalı bir coşup duran bir neme var da hiç kime barıp derdin açacağını bilmeyen, adalet yok, adalatın kapısına barayan hiç nemenin soraklarına cevap alıp bilmeyen de, yani bir hakkını talap edip hakkını sorak bilmeyen, barıp hak soran vaxtın özün günehkar bolup çıkan. Şunun yalı bir içim doludu. Sonra beriye gelensin şu yine Halmurat Ağa'nı YouTube'da izlep, Halmurat Ağa'nı dinlep, nemedip şu soraklarıma cevapları alıp başladım da, sonra şu 2020 yılın başında ben oğlum armiyadan geldi. Armiyadan gelesin yanıma çağıracak oldum. Yanıma çağırıp yanımda kömek etsin, indi oğlan balans için öğlenmeli nemeler var da durmuşa tayarlanmalı da oğlan. Şunun için gelsin benim yanımda kömek etsin de bunun yolunun biletini aldım. Hem zat tayar, şu aeroporttan geçecek vakti izne kaytaryalar da bunun hiçbir sebep yok. Sonra ben aytdım, neme üçün, neme sebepten, yani sen öz yurtunda neme üçün, neme sebepten çıkıp bilmeyen, hiçbir cinayet işleyenin yok, hiçbir sebep yok. Ne için çıkarmayalar senin öz yurtunda kanunu okayan, arkayan yurttan bir vatandaş girip biliye, çıkıp biliye. Şunun cevaplarını arap başladım, aktarıp başladım. Yani hakkım sorup aktarıp başlansın şu Halmurat Ağa'nı dinlep sonra benim ses uğratıp başladım Halmurat Ağa. Naşunyalı o vaxtlar köp ildeşlerimiz çıktı 2020 yılın başlarında da Halmurat Ağa video uğradıyalar, sesi uğradıyalar, yine yüzleri yapıp bir arka devala görkezip nemedip gün bol diktatör, yok bol diktatör, diktatör stop diyen yadına düşse şu nemeler. Şu vaxtları benim sesimi uğrattım, 2-3 gece sesimi uğrattım, son çağırış edip başladılarına ana düyeci diye yine bilmem nemeler başkalar, ana çıkın konsul önüne çıkın da bize şu içimiz coşup duran da belki dedik şu çıkıp bir hakkını sorasak Amerika karşı tarafına koşadırnak içinde hükümet şu vakti yerinden kozkap gider de şu fikirler bilen hemmemiz halk bolup çıksak bunu bir demedik bileriz, belki utancından gider, belki hakkımızı soranımız için, belki ne bileyim, belki bizlere hakkımızı verer de şu fikirler bilen nemettik yöne. Yine az başta ettim de siyasi arena dedim. Yani siyasi vaxtlar bize bunun siyaset diyen zadı bilmeyedik. Onun siyaset olduğundan bilmeyedik. Şunun yalı bir neyhil desem cahillik deyim. Adına onun cahillik dep koyun. Bilmeyedik. Sadece bilenimiz neme sebepten, yani sadece sebep arayadık. Yani sorak veredik cevabını, köp zaten cevabını alıp bilmeyedik. Şunun için hem çıktık, mitinglere çıktık. Sonra 2020 yılın May ayında Yeşilköy'de miting olan vakti şunda çıktık. Son adamlar bir neçe kişi şu anda yakaladılar, tuttular, içeri attılar. Şundan son adamlar dağıldı. Köp adamlar dağıldı. Ondan şundan son yankı Murat Kurbanov, Kaka Murat Hıdırov derler bizlerine. Şunda şu günü Edirne Yeni Kapı nemesine girdik. Parkına gelip oturduk adamlar. Kalan adamlar oturduk, toplanıştık. Ördeğin bir video çektik. Yani video çekip bir küçücük miting eden yal oldu. Köçede yürüdük. Şu vakti her kim numberini verip WhatsApp grup
Ana şu wagtda şu WhatsApp grupda şu yani dıvıtı diyenlerin aslında ular öňden belki adamlar var diýýar biz bilmeýärdik. Şu bizim grupamıza girip ana soň şu arada Kakamurat Hıdırov YouTube'da bir çıkış etdi. Yani şu iyunun başlarına dedi bir näme boljak dedi. Bir zat boljak dedi, sürpriz boljak dedi, garaşyň dedi. Zara meraktan garaşdyk, näme boljak eken dedik. Soň karasak şu dıvıtı diýen gruppa döredi. Soň başladylar dıvıtı öňe dep näme dip başladylar. Ana şu dıvıtı dören soň adamlar dagylyp başlady. Şundan soň başta gören adamlarımız häzir yok. Yani Halmurat agayam köp videolarında, gepleşiklerinde aýdyp geçip öňki adamlar yok hazır dep. Doğrudan hem yok. Saylanan bir näçe adam kaldı. Ene şu wagty men çıkan wagty şu oğlumyň näme üçin men öz ýurtumdan yani oğlan hiçbir sebepsiz näme üçin çıkyp bilmedi dep şu näme bilen bahana şu hakkym arap çıktım soňam ýadymda bolsa 2020-nji ýylyň 27-nji aprelinde şamal boldy mara bilen Lebaf vilayatda. Näçe adamlar öldü, näçe bir nämeler adamlaryň öýleri uçdy, çagalar öldü, uçup gitdi dediler. Özbekistana görýäs YouTube'larda Özbekistanyň prezidenti Özbekistana yani öz ýurtuna kömek edýär. Özbekistan hem şu arada şunýaly bir näme ýaşady, tebiga betbaşçylyk. Ýöne bizlere garýas, bizleriň goşadyrnak içinde hökümetimiz hiçbir kömek etmeýär. Tam tersine kömek etjek adamlarym izne gaýtarýarlar, bir gidip öz vatandaşına bir çörek kömek etmek üçin hem yani içeri atýarlar kömek etjek adamlara. Şunun ýaly bir karma karışık zatlar yaşandı da. Son bu zatları düşünüp bilmedik, näme bilmedik. Son asta näme gittik indi. Şundan son adamlar ayrıldıdan her kim bölek bolup başladı. Halk bölünüp. Son bir anda geldiler, ağzı bir bolalı dediler, ağzı bir çiliye çağırdılar bizlere. Eneşlatla indi bunun sebepleri näme? Ben hazır indi 4 ýylyň ýolunda ina şundi bir 4 ýyl bundi garan wagtyň bir uzun ýolam däl. Onu tarihten gitsek uzun ýolam däl. Yani bir kısa ýol, şu kısa ýol bolsa hem şu kısa ýolun içinde bunun sebebini men tapdym, aktardım, tapdym. Bu bizleriň iň bir nähil desem, iň bir uly bir düşmanymız, uly bir bedbahtçylygymız eken, jahillik. Bizler ine şu wagtlar çıkan wagtymız yurtun içinde berde video çeken wagtlarymız şu kısa videolar. Ine diktator git gün bol, diktator stop dep. Bizler şu wagtlary şu jahilligimiz bilen näme dep oýlan. Yurtun ine içinde hökümetde goşadyrnak içindeki yurtun içindeki hökümet buların hemme zatyň sebepçisi de oýlaýardyk. Ben otursak hazır indi şu ýanky aýdyşym ýaly 4 ýylyň içinde asıl sebep jahillik eken. Iň uly sebepçisi, iň uly bir düşmanymız bizleriň jahillik eken. Bu jahillik nereden çıktı? Nähili boldu bu jahillik? Näme sebepden bu jahillikler boldu? Yani kim döretdi bu jahillikleri? Onu köp gepleşiklerimizde bu jahillik hakkında aýdyp geçtik. Ýöne bu gutarmaýar bunun izi. Aýda otursaň yaman köp şu geçen yollardan uğur alsak atı näme jahil halky jahil bırakdylar. Şular hakkında näme, nereden geldi bu jahillik? Kim döretdi bu jahilliği? Indi Umydo hanım şeýle başlaly ýaman bu zatlar aýtdyňda ýani Lewatda marda şo şemal turup öýle uçanda yardım etjek adamlar bardy, ýöne yardım etjek adamlara da etdirmediler, päskel berdiler. Bu näme diýmek bolýar? Meselemni daşyna käbir adamlar bardyr şeýle bir ne bizde merdanymydan bardy. Bar şeýle daşyna üýşürip bilýär, dogry dämi? Derro özüne tarap adamlar çekip bilýändir, kömek etmeli ýerine de hemme ýerde işçen işläp bilýär. Indi şo ýer turan döwürlerim birler orta çykýar. Bu bir şahsiýetdir, ýani adam köpçüligi öz ýanyna ýygnap bilýär, pul toplap ýa ýene bir zat ýardym üçin bir zatlar toplap bilip şol nemeden halka, ziyan çeken halka yardım etmäne başlaýarlar.
Ine şu yerde nimäň üstü açylýar? Biz tarihimizde gideli, bu taýyny goýaly, bunu näme üçin etdiler, ýok etdiler. Ine biziň geçmişde tarihimizde gaty kän gahrmanlar bolandy. Legendalar diýeli ýa-da liderler öňe çykyp bilýän, ýanyna halky toplap bilýän adamlar bolandyr. Bu adamlara näme ad berdiler? Galtaman diýdiler, basmaçy diýdiler, dogry-dämi? Hakyky türkmen halkyny daşyny ýüşürip bilýänlere. Ondan soňra özleri çykardylar, ýani imperiýa hakyna gurrun edýärmi? Imperiýa, Rus imperiýasy türkmen halkyny basyp alýar. Buňa garşy çykan adamlar, gahrmanlar, hakyky liderler galtaman bolýar. Olaryň gözünde bunu da halka şeýle diýip tanydýarlar. Bu hakynda kän kitaplara ýazylandyr. Hydyr Derýaýew, Nazargelliýew, Çara Şirow diýdi, şo döwrüň ýazarlary bardyr bir giden. Bularyň hemmeti şo hakynda kitaplar ýazandyrlar. Türkmeniň şol gahrmanlar hakynda galtaman diýip görkezlendirler, çölle ýatyp nemeler halk talaýan, kerwen talaýan ýene nämet görkezlendirler. Soňam hyzmatkarlar bardyr, ortaryň öňünde ýapynyp ýatanlar. Orta hyzmat etýänler. Bularam gahrman edip görkezýärler. Şeýle bir zat döretdiler. Türkmen halkynda, Türkmen diňe bir biziň häzir ýurdumyz hakynda däl, ähli türkmenleriň içinde owan türkmenler hemmesinde de şol zatlar bardyr. Hiç haçan gahrman, lider, halkyň öňüne düşüp bilýän adamy bolmamazlygy üçin ellerinden geldigiçe uly bir harajat bilen, uly bir goşun bilen, uly bir neme bilen, serişde bilen çäre geçirýärler. Şu günem şo ýagdaý geçip otyr. Gitdiçin sen 20-njy ýyly aýdyp berdiň. 20-njy ýylym şo çäräniň bir nemesidir, parçasydyr. Öňe çykýan adamlary ýok etmeli, oňa da gelersi ýuwaş-ýuwaşdan. Indi biz bu zatlary düşünmegimiz üçin tarihimizi bilmeli. Menem indindi ýuwaş-ýuwaş seredem soň akyl ýetirip başladym. Şuňky pikirlerim mende 5 aý, 6 aý mundan hatda 4-5 aý mundan şuňky pikirlerim ýokdy. Belki ertir hasam üýtdöşük nemeler aklyma gelip başlar, pikirler. Çünkü bunu içine girdiňçe beýniň şatyr işlemäne başlaýar. Öwrendiňçe biziň genimizde bar bu zatlar. Biz milliligimizi öwrenip başladığımızsa, biziň milliligimizde kim taýap uran bolsa, kim yıkan bolsa, badak atyp ayagyndan aslyşan bolsa, bunu öwrenen wagtymyz bir türkmen ogly, türkmen asylly. Öwrenen wagtyň oýunup başlarsyň, beýniň işläp başlar. Kyn zat däl eken. Indi 90-njy ýyllardan Rus dağady bu taýda, Rus şol galtaman etdi, ýene näme etdi, bitdi. SSR dağady. Türkmen öz başlyklygyny allyk etdik. Allyk edenimize ýene de gahrman nemeler çykyp başlady, lider adamlar, halkyň öňüne çykyp bilýän. Çünkü hemmesini ýok edip bilen oklar, bu çykyp dur. Köpde bar bu zatlar. Çykdy. Bu da 4 ýyl sürdi. Umydy hanım. 4 ýyl, iň soňky 94-nji ýylda tekiz ediler. Türkmenistan ykdysadyýatyny doly ele geçirdiler. Şol işlän adamlary tarihiň sahypatyndan sildiler. Eden işlerini hem ayırıp ýok etdiler. Bolmadyk ýaly ýatlamagy bile jenaýat etdiler. Şonu. Onuň tersine ýasama gahrman berdiler bize. Beýik Saparmurat Türkmenbaşy diýip ad goýdular. Hemme kitaplarda adlary, buň adyna 30-40 sana kitap yazdırdılar. Ruhnama yazdırdılar. Ine gahrman diýdiler bu. Bizim şeýle bir nemämiz bar. Häzir hem biziň türkmen halkymyz şeýle pikir edýärdi. Hol 18-nji asyrda ýaşap geçen Mawtum Mulusy bilen öwünüp berendir. Ýöne pikir edýän nädir? Näme üçin häzir ýok? Şo diň 18-nji asyrda döredi, ýöne näme üçin döremedi? Bizde Mawtum Mulu bar diýerler. 18-nji asyrda Angliýada gaty kän bilim adamlary döredi. Gaty kän. Ýöne türkmeniň öwünüp bilýäni Mawtum Mulu bilen öwünýärler. Şoň bilen ýetirinmek isleýärler-de. Oň daşyndan dörep biljek adamlary ýok edýärler. Çykan adamlar 94-de bir ýok etdiler bunu. Sonra 2007-de Niýazyň özünem ýok etdiler.
bu işe gatışdy ýanky ýasama gahrman wadyr. Bunuň özüne ýok etdiler. Indi sen işi bitirdi, bunun oyunu tamamlandy. Sahnadan aýyrýarlar bunu. Ýatlap görýänem ýokdur bu. Ondan soň dutor getirdiler bize täze. Berdimuhammedow. Bularym hemmesi inese aýdyp geçdiňizde başda şular edip bermelim kene, şular sebäpkarym ka diýär. Menem şeýle pikir dedi. Bunu soňlar şu ýaşlylaryň nemeleri bilen aýdyňlatmalary bilen ýuwaş bolýan zatlar eken bu zatlar. Has anyna ýetip başladyk. Başlarsın da başta şu yan ayıp geçti mi stop diktatör gün boldu. Hazır ine şu vaxtlar bize şunu diktatör dep düşünýärdik. Hazır ine ine şu zatlara goşulup nemedip diktatör demeyin düşüncesini öğrendik. Neme demek diktatör mantığını öğrendik. Aslında o bizlerde başta oturan aslında diktatör değilken. Yani bizler şu vaxtlar coşup diktatör stop, diktatör gün bolda böyle futbolkalar yasap, futbolkalar emblema nakleykalar yasap, git gün bol zat dep. Ama gara otursak o diktatör demek bambaşka bir zat eken. O aslında oturtulan bir kukla. Yani ipi başkanın elinde. Yani kuklalar oluyor ya, ipini başkalar tutuyor. Yani şunyalı kukla eken bizler onu son öğrendik. Yani şunayden bizim cahilliğimiz yani özümüz yani halk cahillik düşman özünün düşmanı eken cahillikde. Allah. Yani ýazyp ölmänkä ýene de bir zat etdirdiler de 2002-nji ýylda 94-de ykdysadyýetini çökerdiler bunu. İki sancak adamyny aýyrdylar şo taýda. Ykdysadyýet fon gurşuna çöktü, dagady, ellerine geçirdiler. Son 2002-nji ýylda kanuny ýok etdiler, hukuky ýok etdiler. Ondan soň işi bitdi. Hukuk, ykdysadyýet çöktü. 2002-nji ýylda has gowy arastaşyk geçirdiler bular. Senariýany oýnap. Soňra ýazyp aýyrdylar. 2007-nji ýylda häzirkileri geldi. Bularam oýunçylar, bularam esasy programmany ýazýanlar da, programmany ýerine ýetirýänler. Özümne pikir edýän näme üçin hemme sahallandyrýar. Sebäbi imperiýa iň soňky garşy çykan ahal tekeleridir. 80-nji ýylda hatta bular orsular gelen wagty ýam 60-61-nji ýyllarda gelip başlaýarlar da. Şondan bäri 80-nji çenli ilki gysga uruşlar ondan soň esasy söwüşler bolup 80-nji ýylda 1881-nji ýylda basyp alýarlar. Soň ine vilayatlarymyzyň hem aralar açyk-açykdyr. Hemme aralyklarymyzda çöller wadyr. Vilayatlar bilen gyýyt alış-beriş edilýän däldir. Kän gatnaşyk ýokdur. Biri bilen erbet göz bilen garalýandyr. Başga bir millet ýalyky görülýärdi. Başga millet ýaly bu ýörüt etýärler bunu. Näme üçin edýärler? Şol halky birikdirip biljek gahrman, hakyky bir orta çykyp biljek halky daşyny, adamlar daşyny üýşürip bilýän adamlary ýok etmesiniň netijesinde. Bunun taryhymyzy bilmeýänligimiz üçin şeýle bolýar. Bilmeýänligimizde de biziň hem günämiz bar, dogry soramaýas, iýdemeýäs. Hökman Türkmenistanyň içerisinde ýok o tarih ýöne. Şu wadyne internetde ýurtdaşyna gelip görs internetden ýazýan bolýan, başga ýurtlardan çykýar tarih. Bilýän ýurtlar bar. O ýurtlar pozmandyrlar, arhivlerinde dur. İnternete girýän tap bolýar. Indi bulary ýok etýärler soňundan neme ýerler bar da sende 2019-njy ýylda ýani ýurt için täminlediler, arastaladylar, begendiler. O gidip barýardy. Soňra halkam ahyrynda çydap bilmedi. Sebäbi kanun, hukuk ýok ýerde, ykdysadyýet çöken ýerde hemme zady elinden alynan bir halk iň soňunda ýarylýar, ýurtdaşyna çykmaly bolýarlar eklenç üçin. O da halkyň özü çykmady, ona mene de pul gazanmak üçin çykardylar. Ýörüte edilen bir maksat. Çünkü bizde banklar işlänip pulu halk kimden uradýar? Elden uradýar. O pullarym kimler işleýär? Ýene de şolaryň özleri işleýärdi. Bulan bir ayrı bir tema. Soň ýurtdaşyna çykan soň ne şu iki tane ýaşly Almurada bilen Saparakys çykyp
baştan gurrun verip başladılar bolan zatları. Soňundan üýşi uğradylar adamlar. Bu da bular gorkuzdy. Ha, ýene de indi lider dörät başlady da hakyky manyda. Üs nemesine halky üýşürip bilýän ýok etdik diýip bördüler ýurdun çarasda da ýurdun içini üýşürjek ýokdy. Ýöne ýurtdaşyndan döredi bu gedek. Bu gedek indi gönümen özleri baryp güýjlonjulary bilen ýok et bilme mümkinçilikleri ýok. Şoň üçin näme etdiler? Öz nemelerini, ýaçaýkalaryny, öýçüklerini halkyň arasyna dagatdylar. İlkinji eden maksatlaram şu iki ýaşlygyny maskaralamakdy. Halk erbet görsün. Ýani eýem bu ýapy biziň halkymyzyň beýnisinde bar. Çünki bu biziň bilinçaltymyza goýulan bir hakyna erbet diýsen şol erbet bolup gidýär. Bunu Niýazow döwründen etip başlandyrlar. Niýazow her ýygnanşygyna bir ministr, bir häkim işden aýrýandyr, ay pul ogurlapdyr, işini etmändir, ýene näme etmändir diýip bolmasa şonu şo ýere getirenem Niýazowyň özü. Gowy dik getirýär ödem, sen ýaş, işini oňar, ýani getirýär. Ýöne işinden maskaralap 5-6 aýdan soňra işinden aýrýar. Bu ýürüt edilýän bir plan. Halkyň bilinçaltyna oturtmaly bu zatlary. Niýazow gowy bolmaly, beýlekler erbet bolmaly. Şöyle koşup geçin de yine Niýazow dedi ministrleri aýrýar dep. Halgaça bu dewam edýär. Niýazow Etýär. näme her 6 aýdan uşu adamlar hem bilýärdi her 6 aýdan ministrler täzelenip durýardy. Ýöne bir zat bar. Näme üçin halgaça yine Niýazowdan hem öň şu hükümette oturanlar bar. Yine Hramow, Jdanov diye yine bir neçe adları var. Yine Raşit Meredov var mesela. Yine bir sanısı var. Hoca Nepesov mu kim o adı nazır kabilesi. Yine şular. Nem için şuları çıkarmayalar işten. Nem için şular işten ayrılmaya. Yine şu sorak çıkıyor da. Bular nem için oturuyorlar. Bular yoksa senin şu yankı Aydış'ın yalı oyunu gurnayanlar mı? Yok. Yok. Olaryň ýerine şolar ýa hyzmat edip biljek adamlar ýok şu an. Olar has oňa hyzmat edýärler. Has gowy edýärler buna. Niýazow gitdi de. Niýazow öldürdiler, ýok etdiler. Ýöne bular haly hükümetde ýani oturýarlar kürsüde. Indi bunu näme etdiler de eksperimenti ilki Niýazowda barlap deňek gördüler. Niýazow hem görkezdi ýani türkmen halkyny nädip satyp bolýandygyny, doğrulugyny orsa satyp bolýandygyny görkezdi başyndan eýen. Ors buyruk berýär, ýerine ýetirýär. Meselem 94-nji ýyllaky Arassaçylykda Açyrsow bardy, Valer Açyrsow. O Arassaçylyk edenden soňra 2002-nji ýyldäki Arassaçylykda ýene de Açyrsow wagt, ýöne Açyrsow ýurdun içinde däli o wagt Orsetdi esasy nemesini Hramow oturdy. İkinji Arassaçylykda. Indi 2020-nji ýylda geçdi bu Arassaçylyk. Munda da Hramow bar. Nirde galyp şu iki neme ýaşlyň nemesinde ýani bir lider çykdy da orta. Bularyň maksady şu daşyna adam üýşürip bilýän bir şahsiýet türkmenine döremelläl. Bunem döremelläl hiç gaýdywam döremelläl. Çünkü şeýle bir zat bar ine häzir gahrman arkada diýär. Gahrman sözüniň manysy hakynda däger. Aýdyp beres arkada diýmegem hakyky manysyny aýdyp beres. Bu sözlerem üýtgödýärler. Sözleriň nemesini manysyny ýoýup nemelere nesillere geçirýärler. Soňundan nesiller arkada diýen wagtyň ilki bilen gödöňe kim gelmeli? Şu wagtky mewjud arkada bar. Şo gödöňde gelmeli. Onsoň oň bilen ýa-da gahrman diýende de şo gödöňe gelmeli. Şonuň bilen çykyp şol buýsonç bilen çykyp biziň gelecek nesillerimiz başga ýurtlaryň, ösen ýurtlaryň ýanyna okuwda ýene de bir ýerlerde gedelenişde öwünjek, buýsonjak wagtlary o ýurdun ýaşlary, deňduşlary üstlerinden gülmeli biziň nesilimiz. Çünkü gülünjek ýagdaýda. Çünkü bulara da neme diýärde bir hili nefsim agyrýar diýsem ýalňyş bolar. Yani her hille edip oýnaýarlar. Ýa-ni ýakynda habaram çykdy da Berdi Muhammedowyň arkadaky adyny Ýyldyza takypdyrlar diýip. Etýärler çünkü ýasama gahrman, ýasama öňe düşürýän adam. Indi şu siziň öňüňize düşýärdik görkezmeli. Hakyky halkyň içinden öňe çykýan lider diýileni halkyň öňe çykarýar, dogrudan. Ýa-da lider bolmasyn ady başga bolsyn ýöne. Bilimli, düşünjeli, uğur tapıcı neme adamlaryň birden çykyberýär. Ondan soň adamlar buň gepini gurruny diňländen soňra üýşýär daşyna.
şonuň berjek kararlaryna ananýalar dogry karar berjekdigine ananmam. Şoň kararlar boýunça da hereket edýärler. Bu zat şeýle Almurada, Saparada çykdylar 2019-njy ýylda. Bu işi başlatdylar Milli Halat etiş hereket edil 2019-njy ýylda ol at nemedilmedi ýöne. Milli Halat etiş nemesi de hereket edi odu. Soň 2020-a gelinende has güýçlerini bu zat halk çiğişdinni gaty gaýtar berýärem ýokdy şo döwürler. Rahatdy, hatta öýlerine habar gelseler, ýene basyş etselerem gorkanokdylar adamlar. Gaty bir aktiv eýfariýa döwür diýär-de Almuradaga bir şo 2020 bir halkyň eýfariýa döwürü. Soň buňa derrew çäre gözläp başladylar. Çäresem nähilleki boldy, daşyndan getirdiler. Atlaryny aýdaly Akbel Sapar çykdy. Akbel Sapar Almurad agaň üstünden aty bilen bokun atdymy? Allah'ım Rahim Rahim çykdy, bu da Sapar agaň üstüne hüjüm etdirdiler ýörüýtü. Soň gapdandan ýymşagyrak görnüşi bolsun diýip Murat Gurban çykardylar. Bu da partiýa guran şeklinde boldy. Hökümet diýeje min gapdanynda ýardam etýänçisi. Görýärmi işleýişlerini iki sanak bolup halkyň öňüne çykan, halkam şolaryň daşyna üýşün iki sanak şahsiýeti garalamaly maksatlar näme? Biz şeýdip maskara etsek, owru diýsek, terrorist diýsek, jansy bozup diýsek, ýene näme moral taýdan erwet diýsek, halkam ay namys eder ay bu owruýyň ýygyna düşmersene. Bu nähili bolup gaýta tersine boldy. Öňküsünden beter köp jebisleşdi. Almurad agaň sahypasyna 25 000 ýakyn adam bardy şowa. 2020-njy ýylda. Başlany 2019-da ýöne bir ýylyň içinde 25 000 ýükseldi. Atkan adam üçdi. O jaňlar öldür aýdyp berýärler, gelýän jaňlar uğradylýan videolary ýetişip bilemez okdyk, goýup ýetişip bilemez okdyk diýärdi. Ondan soň bu planlar işe yaramady. Şurada bir zada kategorisi näme aýtdym men, şu 2 sany video çekdim en başta şu 2020-nji ýylyň başlarında da 2 sany herkesini sadece bir kagaza diktatör gün bol dedim de 2 sany video çektim. Şu wagtla aydınlanyp nämet başlan wagtynda. Şunda Almurad aga bir haftadan soň koydy şu videomu. Soň men garaşdym videom çykmaýa kustanýan da tezrek çyksyn şu videom, men adamlara sesimi duyurmak isteýän üçin içim joşup bar. Eýfariýa bardy. Joşup. Ýa-da aýtdy, meniň dedi gel oturan videolar, gel oturan jaňlar hiç sada ýetişip bilem ýok, gaharlanmaň dedi. Goýýan dedi, ýöne dedi, hersini wagty bilen näme ýetişip bilenimçe goýýan dedi. Çünki gel oturan videolaryň sany izi ýok dedi. Ine az şu aýdanyň ýadyma düşdi, dogry aýdyp geçdim şunu berler. Hawa bu gategor kozine menem 2019-da aslında ýurtdan çykdym. Moskwaga gitdim. Moskwada 3 ay bolup soň täzeden ýene ýurda bardym. Ben 2020 başynda ýene Moskwaga gitdim. Soň 2020 aýagyna da ýani şu düşürüp bar ýa-da adamlar menem görýän, menem daşynda durmaýyn diýäne, işine baraýyn şu ýere diýip 2020-njy ýylyň ahirki aýlaryna bäýik geldim. Onsoň indi bu güýçlüň ýa bu da bular gorkuzýa da ýani şyltak erwetnemedi we basyp edebilmediler, peýdasy bolmady. Tersine ýarady onuň ikinji planlaryna işe girizmeli, näme etmeli? Näme diýerler? Saparada, Almurada herekete çagyryp berdiler. Şo döwürler esasy nemelerini ruhsat alyp wada edip miting etmäne, zat etmäne. Amerikada geçirilýärdi, Almurada öz ýerine geçirýärdi, dünýäniň her ýerlerinde bolýardy bu zatlar. Orsiýetiň içinde de bolýardy. Onsoň bularam döredi ortalykda ýörüýtü çykardylar da soň şu ýanky sanan aktivistler çykyp başlady. Opozisiýonlerler köpelip başlandyr. Näme diýerler? Herekete çagyrýarlar. Çykyn diýerler-de. O miting edin, konsullugyň öňüne baryň. Bu ýerde de Saparada, Almurada am aýdýar, barmaň şu taýyp diýerler. Şu wagt koronavirus döwri. Barsaňyz tutarlar kanun boýunça ruhsat alyň, eliňizde hatyňyz bolsun, onsoň baryň, ruhsat bermeseler, oturuň şu videolaryňyz ýetip diýerler. Bular am aýdýar, ähälik bilen emmer hatyrma. O neme görmesin menden bu taýda
neme attak gardik men hiç kimden uçmak istemem. Nemelerini aýdýarym. Şu vaktine bölünde başlarsın yadıma düşen vakti şu sözlerin içinde yadıma düşedir bu geçen Awa. şu vaxtlar ine şu diyecenin aydan çıkın dep coşup videolarını näme vaxtı bizler şunun nämesi bilen çıktık, bahti bilen çıktık. Son şu toplanıştık, bir örgütleştik şu arada. Gatı köp de adam. Son şunda bir mugallim diyen biri vardı, şahmatist. Yadına düşese. Şahmatist de bir mugallim vardı. Son şu öyüne çağırdı bizleri. Məni yazı dinleyen ildeşlerimiz var. Bu yadına düşse şu nemede. Gelin dedi, öyde dedi, palov pişiriyes dedi. Dedi. Ben şu vaxtları, şu mitinglara, son şu diyecinin aydanları bilen çıktık böyle. Son Halmurat ağanın, son arada Sapar ağam çıkıp başladı. Sapar ağam dinledik. Şu benim Sapar ağa bile Halmurat ağanın aydanları benim aklıma uyup başladı. Doğrudanım bunların aydan zatlarında mantık var. Mantık var. Yine bulara garayan öne diye yöne ne etmeli öne var. Mitinge çıktık baktık hissat bolan yok. Hissat edip olmaya. Sadece edecekler adımız familyamız alıyor. Pasportunun numarasını alıyor. Öyle adam var ya. Yani bir başaran zatları yok. Son ben yani şu muğalımın öyüne baran aydık beri. Yani duyacının aydanları benim aklıma uymadı. Sapar abiyle Halmurat ağanınki uyup başladı. Son diyecinin öyüne bardık yankı muğalım diyeci bilen gülleşi. Malum oyna warandy. Sonra ayda bizlerin aktivistler diye de yankı adam. Bizlerin aktivistler. Sonra aytdım dur konu dedim. Ben senin ne şimdi senin aktivistsin? Ben aslında aktivistim. Ben hakkımı sorup çıktım. Sen bir mi devam edip duraz ben geldim. O indi şu taýda hereketler dowam edip dur gitdiçe de güýçlenýär bu hereketler. Ondan soň näme etmeli bunu? Yine de işten yatırmak gerekdi. Köpman suratda gorkuyan bir hereket çünkü karşı tarapy. Şoň üçin bularam öwrenip ýene de Halmurat ağa, Sapar ağadan taktikalar boýunça kopýalap herekete çağırıp başladılar. Yığı-yığıdan ay çıkın, konsulluğa çıkın, yeni näme çıkın diýip çıkmagan bolan o döwürler. Çünkü bolmaýanlygan belli zat. Tutulýarlar soň maksat näme ekeni? Umydo hanım. Maksat halk jewisleşdi ändi. Çıkın diýse çykýar adamlaryň hemme zada kaýyl, oduň için atylmaga da kaýyldy şo döwürler. Ýöne bilgimiz ýetenokdy. Dost kim, düşman kim bilemizok. Kim yani bunu hakyky manyda edýär, kim hakyky manyda däle başga işten dağıtmak diýilen ýaly pikirler ýokdy adamlarda. Hemme kişi çykdy, hemme kişi şo taý garşym kadyp düşünülýärdi-de. Ýöne oyun beýle däl ekeni. Çıkın diýär edil bu näme taktika meň diýär. Ine orslaryň ikinji jahan uruşunda bir taktikalar bardyr, urra taktikasy. Akopda nemisler yatyr, hemme yaraglary dur taýýar dur. Bu taýda bir komandir pistoleden alyp urra ýdym bilen öňe. Yüzlerçe adam iki adım etmärke paýyrda ölýär. Ulan taktika tam şol çıkın diýär, sen öňündäki düşmanyň nähilekini bilmän näme etjek. Çykdyň, mitini getdiň, ýenetdiň. Peýdasy ýokdy. Onu näme etdiler? Soň tutga baslyp başlandy. Yine men az bu tutulýy bolup başlady, doğru dämi? Barjak o yani bağışlarsınız mama bakanım için çağırıyor da. Varsa bağır oturuyor. Şu yankı öyüne bara vakti şu kompüterde gürleşi bizlerin aktivistler diye bizlerin aktivistler pul pırlagacak başladı bu adam. Yankı duyacı değil. Yine şu palanca yere çıksam şunca palan yani sponsor yağlı da sonra ben düşünüp başladım. Neme biz dedim bu yola çıkan vaktimiz hakkını sorup çıkan vaktimiz dedim pul için mi çıktık? Yok. Ben ne için sen aktivistin bolyan? Ben özüm yol pulumu özüm төлesem mitinga gidip ben plakat onartıryan onu neme zatlar kağızlar baydaklar zat ben öz pulumu edýän bolsam ben öz hakkımı sorup çıkan bolsam menin çıktığım bir sebeplerim var çıkan sebebim var. Doğru mu? Ben ne için sen aktivistin bolyan? Sonra böyle de sesimi çıkarmın gaýtdym soň gruppada şu wagtlary Telegram gruppa WhatsApp gruppalarımız var da
yani örgütleştik. Son şu düyeci bizim liderimiz de başladılar da şu arada Kemine bilen tanıştık. Merdan Hmm. Muhammed bilen şu arada tanışan vaxtlarımızda son bunu ben ettim şu dedim yine ildeşler dedim. Şunun yalı akıllı bir düşünceli bir oğlan var dedim. YouTube'larda da Sapar abilen, Halmurat abilen gülleşeni dinleye istedim. Yani aydan sözleri yerli yerli dedim, mantıklı sözleri söyleye dedim. Şunu dedim ben grup bağı alacak dedim. Bizim aramıza alacak ben bu oğlanı dedim. Sonra ay hemmesi benim üstüme toplup başladı. Sen ana Sapar oğrunun küçüğünü mü alacaksın? Onun yine o oğru Saparın bizlere köpeği gerek yok dep neme. Onda dedim aharınız gelmesin dedim. Şu oğlan olmayacak olsa dedim ben hem çıkyan dedim berden dedim. Şunun bilen çıktım sonra yolumuz Kemine bilen devam ettim. Son şu arada yankı lider dedin ya adamlar Hmm. sapar lideri doğru mu? Ha. Bir, nerede bir yere gittik mitinge. Her pazar günü küçük küçük mitingler ediyorduk. Şu vakla yadında bulsa YouTube'lara çıkıyordu. Bir gidenimizde şu yankı muğalım diyen beni lider edip saylanla öz özünü pırlagat etti yankı adam. Adamlar el kaldırıp zadatma ettim bana dedim senin yalım lider bana asla lider gerek yok dedim. Çünkü benim özüm düşüncem özüm fikrim var dedim. Ben öz özümün lideri dedim. Ben seni dedim saylamayan dedim. Yine şunyalı adamlar öz özünü pırlagat edip lider dediriyələr. Yani aslında lideri senin yan kardeşinyalı adamlar saylamalı. Onun düşüncesi, onun ne düşüncesi, ne fikri var, yani ne maksadı var, ne maksatnamalar var mı? Yok. Çünkü benim aklıma uymadı. Ben şunun için aslında dedim, Irak'tan kaçan yaxşı dedim de bunların arasından kaçtım. Borsunaydın, Hmm. kaçtım. Ha, onun şol meni saylan diýmesiniň arkasynda da ýene de şo oýunçylar otur arkasynda ne biýöjü bilen gepleşýär. Ýa-da Murat Turgan bilen gepleşýändir. Bular diýendir, ine sen hal nemäň lideri indi sen çykmaly, özüňi saylatmaly, bu da gönümen aýtýandyr, meni saylan. Bu beýle-de. Bu zatlar. Geçin bizler yine Umit Kuzubayev bileniz. Şu ikimiz şuların arasında ikimize ayrılan son Nemet başladılar. Bunlar bizlere yine o vakti neme vardı. Cuma Sapar. Hmm. Cuma yaşadılar Umit şu vakti. Bizlere pul pırlagat edip başladılar. Her mitinga çıkanına $150, $100 pırlagat edip başladılar. Bizler nemçinden de aktif öne çıkanlardan şu yani plakat zat yasap adamlara izimize sürrep yani sürrep değil de hani izimize nemedip bildik şu vaxtlar, şu dövrlere. Hmm. Adamlar toplap şunu yalar, mitingler qurunap bildik. Şunda bizleri pul pırlagat edip başladılar bize. Gelin şu bir mitinga çıksan $100, falan mitinga çıksan $150 veriyeste. Yine şu dövrlere yaşadık şunu yazatlarım. Ben aytdım, bana dedim ben senin bu zat için ben yani pul için girem yok bu yola. Kusura bakma dedim ben dedim bu zatlarda yok dedimden ayrıldım. Şeýle bir soru bereyim sana Ümit hanım. Seret hakyky manyda bir Türkmenistany täze Türkmenistany gurjak bolýan bir tarap badyr we ýene de ýanky aýdyşmy diýýäli beýleki tarapam bardyr. Üns berip görýän bolsaňyz hemmesiniň elinde pullary bardyr. Karşı tarapyň aktivist ýene şo aktivistler organizowat edýänleriň pulludurlar, dogry dälmi? Halka hawa sözü hökümete karşı görüşýärmişler, ýöne pul pyrgylyk edip bilýärler. Pullary kän. Ýa-ni ýakynladan aýdandyr birisi çykyp bilýänsiniz. Pulumuz kän arkaýyn biz size kömek etýär. Gelin diye. Näme üçin? Hakyky manyda täze Türkmenistany gurjak bolýan, döretçek bolýan adamlarda pul ýok. Näme üçin olarda pul bar? Kızıklı sorak. Doğrudan. Indi bu şu taýda galsyn, illeşlerini pikir düşünsinler özleri. Indi siz pul berdiler diýdiňiz, pul pırda gaýda edýärler $100, $200. O size berýän $100, $200 hiç zat bolýar olaryň ýanyna. Çünkü siz şo hereketi dagatyp berýäňiz. Maksat şu. Olar bu hereketi dagatmak üçin aslında köprak bermeli. Her biriňize $100,000 bermäne kaýyl bolmaly aslında. Çünkü siz bir uly bir hereketi dagatlaýaňyz bu mafya rejimem ortadan aýyrmagyna getirýäňiz. Bu da çiş berde şeýle bolýar. Ýöne o döwürler bir tarapdan erwet zat dagandygy ýöne bir tarapdan şo zatlaryň bolandygy ýene de halkyň bähbidine. Çünkü şu pikirler aklymyza geldi, tanap başladyk.
bolmasa bunu 2020-nji ýylda bir jahyldy. Hiç zat bilen bu. O indi Hatta izin şu dowam edeli. aylık geçin katı kızıklar. Şu Aha. yani pul, pul pırlagat etmeden ön meni bir gowy söz bilen içeri alacak boldular yine arasına. Tekrar meni. Tam ayrılanı üçün näme etdiler. Maňa mugalym sesli şu wagtda indi telefonum döýlen soň näme ýok da. Sesi veriyor WhatsApp'tan. Hayiş diye Umida bak sen ayal kişisen de sen de Umita diye sözün geçiyor diye. Gelin diye aramıza tekrar gelin aramıza diye. Bak yurtun içine giden son diye size de ulu vazifeli işler verilecek diye. Şunu yadından çıkarma diye. Bak. Ben aytdım yoldaş mualım dedim. Ben vazife üçüne, pul üçüne bu zatlara girem yok. Doğru düşün dedim. Ben şunun için sizden ayrılyan dedim. Bana sizin işiniz hem gerek değil, vazifeniz hem. Başka zadınız hem gerek değil. Ben çağalarımı düşünýände. Ben çağam gelip bilen yok şu yere dedim. Şunun için ben bu yola çıktım dedim. Sonra şu 27. April'de dedim 2020 yılda bolan Şemal'da dedim ben haksız yani adalet aramak için çıktım bu yola dedim. Yani ben sizin pulunu zadınız gerek yok bana dedim. Bana pul pırlagat etmeyin dedim. Ana Ümit'in hem dedim özünün kellesi var, aklı var dedim. Gelecek bu size gelir dedim. Ben dedim birini ikna edecek adam değil dedim. Ben şu bilen sesini demettim sana. Ayrılıp gittim. Köp zatlar geçti aradan da yine şu yadına düşünce böyle näme Bu boldu. tarihtir Umid Hanım. Biz bunu yine biz şu şeýle bir gowy zamanda da ýaşaýarsa öňünden öňkü bizden has akylly has nemeler bardy. Biz indin de akyl ýetirýär, bu zatlara öňüm akyl ýetirýänler bar diýeni olaryň şansyna ýokdy da ortadan aýrly. Şu wagt gaty gowur döwürde ýaşaýar. Sine kaýd edýärse bunu. Bunu 10 ýyllardan soňam, belki 100 ýyldan soňam ýene de gelecekki nesiller bu taryhy görüp dinläp bilerler. Ýani biz şu wagtky beýnimizi, şu wagtky akylymyzy, şu wagtky beýnimizi goýup oturýarys. Bolan zatlar häzir eşitýänler üçin belki de ýöneköý bir zatlar ýalakydyr. Çünki ýaňy geçilen neme tarih bolan soň ay bu zatlar hedil däl ýalydyr ýöne soňky gelecekki nesiller üçin bu bir gymmatly bir zatlar näme bolandygyny bilmekleri gerekdir. Indi dowam edeýin men. Şunu nemetjek tamamlajak bolýan ondan soňra näme geçjekdi täzeden bu taryha ýani jehalet näýe geldi näden çykyp başlady oňa gelip başlajakdy. Söyleyen sözün böyle ama katı kızıklı bak yadıma düşen sayın yani nemeler yaşapmız var ya katı kızıklı zatlar. Yo onu aýtmaň gerekli ýöne ýaňam aýtdym tarihtir bu zatlar tarihde galmalydyr. Sen ýadyp galdyrmaly ýa-da şu ýerde ýadgyda galmaly. Bu çykyş tek ýene de alyp barasyn dowam et. Yankı mugalım dedi mi? Şu mugalım hazır Türkistan'a gitti. Yadında bu sefer sana videosu çıktı. Hükümet govayken hükümetin ýaly zady ýok. Adamların uyalı näme hükümeti yamallaman dep bir sany video koydu. Hani sen hükümete karşı işleýädiň? Hani sen diktatora karşı işleýädiň? Hani sen lider edip sayladyň özüňe? Näme şimdi Türkmenistana gidip uyalı diýen? Ine. Zaten aýdyp geçmedim. Alım, yani şu şahmat isteyen mualım şu ine. Öğrenişi. Yasalan ählijesi. Men açık halkadam häzir aýdaýyn. Şu wagt Milli Halas Ediş Komitetinden başga hiç bir çıkan gurumo, opozisiýa, jurnalist, aktivist, kim tanaýan bolsaňyz, kim bar bolsa türkmen halkynyň bähbidi üçin işleýän däldir. Biz bir ýerde özümizi neme edip öňe çykarmak üçin aýdamak bunu görünüp duran zat bilýänlerdiňe aýtmak gerekli. Çünkü Milli Halas Ediş Komitetiniň ideologiýasy bardyr. Etjek zatlaryny aýdyp berýändir, uruşup sögüşüp öndürýän däldir. Programy boýunça gidýändir, basgançak. Galanlarynyň ählijeti şu Milli Halas Ediş Komitetine garşy döredilendir. Aktivist hem bar bolsa, insan hakları guramasy Türkmenistan boýunça baram bolsa, ýani kim bar bolsa ählijeti Milli Halas Ediş Komitetine garşy edilendir. Onam ýa-ni başda da aýtdym, häzir ýene geljek buňa näme üçin döredilendigini. Şunu nemesini aýdyp toraýyn.
Soň işten dagadyp başladylar. Tutka tutluk bolup urady. Bulara misle ýani şo da atdy. Tutturmak, gapdyrmak bu maksady bilenem. Ilki bilen gorky salmak, soňam içinden dagatmakdy halky. Bunam etdiler. Bunu etmeklerinin aňyrsynda da hakyky manyda Milli Halat Ediş Komiteti döredi. Şol wagt. Halky dagatdylar. Dagatdylar ýöne Milli Halat Ediş Komitetiniň ortağa çykmasyna da kömek etdiler. Hakyky manyda dörät başlady we güýçli bir şekilde de iş alyp barmana başlady. Aýryldy çünkü 2020-da eýýem doly aýan boldy. Hatda ýadyňyza düşýän bolsa, Saparaga bardy. Soň Murat Durwan düýeji bardy. Üç bolup neme edendirler? Ýaýyn edendirler, çykyş edendirler. Iň soňky nemesi şo, iň birinjisi hemem iň soňkusydyr. Ondan soňra bilindi. Soňra Milli Halat Ediş Komiteti öz ýoluny dowam etdi. Ýani programmaly bir şekilde nämeleriň bardygyny, nämeleriň edilendigini, näme üçin edilýändigini görüp başlady. Ondan soň bu zatlaryň netijedigini düşünüp başladyk. Bir zadyň netijesi ýöne nämäniň netijesi diýip sorgulap başladyk. Bunu da soň kän çykyşlar edilendir üstünde Saparaganyň Merdan bilen Kemine bilen eden çykyşlarda kändir netije, nämäniň netijesi diýilende ýaly gurulmalar gat köp bolandyr. Bunuň arkasyndan imperiýanyň üstü açylandyr. Rus imperiýasynyň elinin henidem Türkmenistanyň ýakasyndan aýrylmandygyny üstü açylandyr. Hatda Saparaga bir çykyşynda aýdyp börtdi. Biz Akpaşa gitdim käýdip ýerler paýlap börtdir. Soňra biz Akpaşaň yerini paýlap beren ekenik. Ogu aýyrdylar bizi derre o taýdan diýdi-de. Hakykatdan hem şeýledi, ors gitmändir. Gitmänliginiň sebäbi näme? Türkmenistanda uly bir baýlyk bar. Bu baýlygy almak gerek. Baýlygy almak üçin näme gerek? Sen gönümen gelip alyp bilen ok. Ýani bir häzir gelde meselem Norwegiýanyň baýlygyny birler gelip sömürjek bolsun. Şonu edip biziňki ýaly gadyny ebiti bar şonu. Sömürüp bilmez çünkü halky eýem özünikidigini bilýärler aýdynlanan. Biz de aýdynlanmadyk. Näme üçin? Öňe düşýän adamlary daşyna üşürüp biljek adamlary ýok etdiler. Şonuň üçin Milli Halat Ediş Komiteti ortağa çykdy. Hakyky manyda da iş alyp baryndy. Bu neçenden gaty kän zatlara göz ýetirildi we biziň ýene-de maksadymyz halky bilgilendirmek, aýdynlatmak boldy. Miting edip, orta eline protest edip, ýene bir zat edip, bunu ýeňip bolmaýar. Çünki cehalet miting bilen ýeňip bilmez. Umydy hanym, biziň beýnimizde bar-da. Biz onu cehaleti ýeňmesegem ýurt gurup bilmeriz. Ýadyňa düşese Murat Kurbanowyň bir çykyşy bardy. Adamlary ýurtyň içinde mitinge çağırıpdy. Ak giyin, ak başyňyza ak romal oran, soňam her çıkan adama $500 pul berýäs diýip şunyň ýaly bir nämesi bar-da ýadyňa düşese. Çyralagyny öçürüp ýakaňam diýip. Şunyň ýaly. Çyralary öçürüp ýakmaga gerek ýok. Onsuzam o çıralar sagatlap öçüp dur o taýda. Adamlar ýakmana da. iPhone telefon berýäs diýip soň Amerikada näme bardy? Muzafferimnami kim narjan Narjan diýip çykypdy. Sim çalwar berýäs, bilmem kim näme gimin ýazsa altynmy bir zat bir ýaly bir broşka berýäs zat diýip şuňaly bir nämelerim çykardylar bular ýadyňa düşese. Hawa şol pul paýlamak nemesi bar. Çünkü aýdyp berdiler ekrana çykyp Türkmenistanyň $50 trillion şu wagt yer aslında baýlygy dur. $50 trillion. Onuň şu wagt geçen 150 ýylyň dowamynda owurlanlar, satanlary 1 trillion, 1,5 trillion çıkarıp bilenleri entek ýene 51 trillion aşakda dur. Elde edilmedik ýöne mal höküminde durdu. Bunu almak üçin esasy maksatlar şu, halkyň öňüne düşýän adamlar ýok etýän bollu halkam bilimsiz goýýan, jahil ýetişdirýän, ýasamada gahrmanlar goýýan. Şo gahrmanlar halkyň öňüne düşmeli üçin
halkam şolary ananmalymyşyn. Beýleki adamlara merwetmişin. Indi häzirki günümüze gelelim. Düýün sapara bilen Halmurada çykyş etdi. Merdanyň akidilenligi barada. Entek akidilenligi, akidilmänligi belli däl. Şo kag ýöne bar maglumat. Merdan kim? O kagda da ýazylany diýe öýdem demän Türkmenistanyň içerki nemeleriniň boýunça, maddalary boýunça ýazylan kanuny boýunça topluma, jemgyýetiň howpsuzlygyna howp salýan adam. Muşun Merdan Türkmenistanyň içinde. Türkmenistanyň içinde. Aha, Türkmenistanyň içinde jemgyýetiň howpsuzlygyna howp salýan adam bolandygy üçin diýilip ýazylan maddasy bar. Indi Merdan tanaýandyrlar, ýurtdaşlar bu neçeni hemme kişi tanaýandyrlar. Ben ýurdun içinden habarlaşamda da barsam men ýok bilemok diýende gawat gelmedim. Tanaýarlar, görýärler. Ýöne biziň bir halkymyzyň nemeligi, kümsükligi bar-da, ýok kim aýol näme diýen bolýarlar, bilýärler. Merdan mı topluma howp salýar ýoksa şu atşularmy? Topluma howp salýar. Indi Merdanyň aýyň 11-ine içeri alınanlygyny eşdilenden soňra iki tanysy çykyp gurrun edendir. Allah Murad Rahim bilen Allah Murad Rahim'in aktivist neme raýat aktivisti öýle şey diýip çykardy da. Biziň raýat aktivistimiz diýdi. Bizem raýatyň nämedigine Merdanyň öýle aýdyp berdi. Näçe ýygnaşygynda biziň aramyzda hatda raýat diýilen söz erwet bir mana geldi şu wagt söýgün şeklinde. Soň şo taýda bular dol özlerini satdylar. Özlerini görkezdiler. Hemme zatlardyň şo jaýa çykyşyny öýdi bilen ýetik boldy. Gurucu meclis hakynda gurrun etdi birazajyk. Indi gurucu meclis näme etjek bolýar? Gurucu meclis Türkmen halkyna täze Türkmenistany gurup berýär. Bunyň üçin hem etjek işler bar, reformalar bar. Tribunal geçirecek, illüstrasiýany geçirecek, yer su reformasyny, at soýad reformasyny geçirecek. Ondan sonra yerli dolandyryş reformasyny ýene bir näçe reformalar geçirecek. Täze Türkmenistan. Indi gurucu meclis şu zatlary esse, indi siz gödöňüze getirin. Men illeşlemede ýüzlenýär. Türkmenistanyň illüstrasiýa geçip orso hyzmat eden, ýurduny satan adamlaryň biziň halkymyzyň arasynda arastalanmagymy? Elbetmi? İkinciden, size 10 hektardan, 1 hektardan, 100 hektardan, belki köpüýüňizde 300 hektardan yer berilmesimi? Elbet. Gurucu meclisiň edýän iş elbetmi? Gurucu meclis yerli dolanşygy geçirjek diýär. Siziň söz hakyňyz boljak diýär. Siziň yerli tele medialaryňyz boljak diýär. Öz merkeziňiz boljak diýär. Hiç bir yerden karara, buýrugy garaşmadan ýel turdumy, tupan turdumy, mektep gerekmi, owa gerek neme, ýol gerekmi, näme gerek bolsa özüňiz gurup bilýäňiz diýär. Bunu etip berjek diýär gurucu meclis. Gurucu meclis serwet zatlyny isleýär. Hyzmat edenleri cinayete çekmeli diýär. Köpüsünde yakmaly diýär. Onu ýöne şeýle hökümini aýdylýar. Belki de gurucu meclis yakmaz çünkü kanuny bir neme. Biz onu halk yakar. Ve şu wagt öňde giden jenayetkar toporun çağalary diýilende gundawdaky çağalar däldir. Häzir meselem Nazar Recep'in çağalar yetişen doğrudan Nazar Recep'in öz edeninden 5 beter erwet hyýanatçylygy, ziyany Türkmen halkyna çağalar edip duranokmu? Edýärler. Bularyň çağalaryny dejekärmi? Sonra o çekersin. Yakmalymy? Näme etmeli ýa-da jenaýete çekmeli onu ýene de sud karar berer. Bir minut. Gurucu meclis erwetmi bunu etjek bolýany üçin? Umuman şular ýaly zatlar var. Gurucu meclisiň edýän işlerini Milli Halat Ediş Komitetiniň edýän işlerinde araşdyrýanlar, bilýänler bardyr. Sonra çypgar Allah Murad Rahim näme diýär? Gurucu meclisiň diýär agzalarynyň üstünden kim şikayet etjek, o da puluny men berjek diýär.
Şo jagaşy cümlesi Allah'ım Rahman Rahim. Kimden aýdýar? Puly nerden alýan Allah'ım Rahman Rahim? Sponsorluk yok. Meselem aýdaýyn Umydy hanym bir adwokat tutjak bolsa $1000'dan $10.000 arasynda tapawut nemesi bar, pulu bardyr. Minimum $5.000 diýip alaly. Gurulmy meclisiň näçe sany agdasy bar? 30-40-50 sany agdasy bar. Diýelim 30 sany agdasyny 30 sany adam bir yerden şikayet etdi. $5.000'dan hasapla $150.000 adwokata pul bermeli. Allah'ım Rahman Rahim nerden alyp berýär puly? Tamam. Bu näme anlaýar? Nire işleýändigini anlaýar. Ýani men soraw berdim, bularda näme üçin pul bardy? Hakykatdan täze Türkmenistan gurjaklarda pul ýok. Çünki biz hiç kimden pul alamadyk. Almak islämedik. Biz sebäbi ýurt täzelemek isleýär. Çünki biz bir owuz nesili. Bizim ganymyzda bar, bizim milliligimiz oýanýar. Ýani bizim milliligimize, bizim ösbüğümüze tayak atanlar. Görüp bilip, görenligimiz üçin hem halky halat etmek isleýär. Halkam bar bir çetinle yetişen adamlar der, gelesi şu wagtky nesillenmedi, ýaşadyk çağaçyklarmydy. Çünki okuw wagty, okuw torandan soňra sygyr wakmana, goýun wakmana mejbur bolan çağalanmady. Olar okuw torandan soňra goýun mu wakmaly? Okuw okumalyam olar. İnternet ýok, ellerine telefonlary ýok çağalaryň. Kompýuterlary ýok, häzirki döwürde näme üçin kompýuter ýok? Biz şonu gurjak bolýarys. Bu da diýär çykýarda, ine adamlar diýär, seredin diýär. Şular diýär erwede adamlar, ine şular halkyň düşmany niýe? Kim halkyň düşmany? Suud etsin. Gurucmy meclisiniň halkyň düşmany ýa-da Allah'ım Rahman Rahimmi? Şurada menem 10 sekundçuk gurrungyny aýtdy. Hemen başyndan eýem gepleşe giriş edenlenem raýat aktivistimiz diýip ojagaş gyýdan maskaralady. Sözüniň dowamyny hasam meter maskaralady. Bunu o videoda ýene de Ştaýdan berjek önerim. O çykyş senne täzeden çykdyňla. Kimiň ýanyna bardyň? Haýsynyň kimiň gujogundan ýardam isleýärsiň. Onu da dinleginim. Çünki şu zat bardyr. Hyzmat edýänleriň ählijesini bular ýok edýändirler. Bu nerden gelip çykýar? Bu bir öňem bir çykyşymyzda aýdypdym. Bu sistemanyň jany ýokdur. Ruhy da ýokdur. Bu bir sistemadyr. Beýinde bardyr, akyldyr. Hatda bu sistemanyň eýesi Putinni öýdüp berendirler. Ýok. Bu Putinam ýok edýär ýakyn wagtda. Şu sistemanyň özü ýok edýär. Niyal familýasy diýip hasap edýärdi özüni. Bunu boğu öldürdüler. Berdi Muhammedler şu ade yestir diýendir ýa-da beýlekler şu wagt daşynlaky töweregindäki adamlar. Däl. Siziň ne puluňyz özüňizinkidir. Ne eden hyzmatyňyzyň garantiýasy bardyr. Ähli jaňydyň özüňizi ýok edýänsiňiz. Çünki edýän zadyň ogurlyk bolsa, ýalňyş iş edýän bolsa, sen bir milletiň başynda dursunga, milletin üstüne dik geldiňmi? Etmeli işini etmän ters bir zat, yalan bir zat edýän bolsaň, bunyň üstü açylýandyr. Seni ýok edilýändir. Sen üstüň açylan wagty, sen arkaňdaky öz üstüniň açylmasyndan gorkup bilen seni ýok edýändir. Näme üçin? Merdany sessiz, sedasyz, şu wagt habarsyz. Gorkýarlarmy merdany? Merdany ýaly adamlar gatykän. Merdanlar, näçe san merdanlar var. Gatykän. Türkmenistanyň içinde de gezip gören merdanlarkän. Hatta Sapara şeýle bir da aýdypdy da, bu merdanyň bir çykyşynda. Bizi ýurda barmagymyza gerek ýok, bize ýem ýurduň içinde diýip. Bu wagt şeýle bir döwür. Ol fiziki tarapyndan bir zat etmäne gerek ýok, öňküýal urra diýip alganylýan bir döwür däl. Şunu aýdyp geçin, 4 ýylyň içinde näçe bir sany merdanlar yetişdi. Ular oýlady, merdany ýok etsak ortadan işler durjak, gurucu meclisten durjak, hemsin bular herkes dağılıp gidecek dep. Tam tersine yıkıldığı yerden güçlü bolup durduk bizler. Yok, şol başdaky ýalyk bolýar, umydyhan 2020-nji ýylda Halmyradagy Saparadaň üstüne bok atdylar, tersine ýüşendirler. Ondan soň halky dağa atdylar, tersine has güýçli bir neme dörendir, sistema. Eýen bul täze Türkmenistan nemesi bolmany gazandy, ideologiýasyny gazandy. O döwürler ideologiýa diýilen neme kän ýokdy.
başlar vardı. Ýöne şol Milli Halal Ediş Komitetini ortağa çıkardılar. Bu da ideologiya boldy. Ne şu neme ideologiyalar bara. Sosyalizm ideologiya vardır. Komünizm ideologiyası ýene näme? Bu da täze Türkmenistan ideologiyasy. Ödem Türkmenizm ideologiyasyny çüýretjek bir ideologiýadyr. Buna maýdyk geçeýin. Bu şu wagt bizi raýat etýärler, raýat. Çünki bu Türkmenizm ideologiýasyndaky yetişdirilen adamlara, halka berilýän bir ad raýatdyr. Vatandaş nähil bolýar? Vatandaş bolmaklygy maňsatdar, vatandaş bolmaklygy özüniň hakyny, hukuky, kanunyny hemme dadyny bileninden soňra vatandaş bolýar. Yerine ýetireninden soňra şol adlar. Doğru. Şimdi ben şurada söz alayım. Yani sözün arasında şu yankı jurnalist hakkında ayıp geçtin de ekrana çıkıp iki kişi raýat aktivistimiz de ikisi bizleri biraz çekiştirdiler. Şurada bir azıcık söhbedin aydan sözünü koydular yadıma düşse. Allah. Çağalarını Afrika'ya alıp gitmeli, yine bilmem ne, bunlar deneyine çağaları öldürecek oluyorlar. Bunlar cinayetçi. Bunlar şunun yağlı, ana kime şular hakkında şikayet edecek olsa gelin ben sponsor olacak der, şunun yağlı edip gürledi, doğru mu? Şunun için sadece söhbedin sözünü koydu şöyle. Düşünüp gördünüz mü? Ne için bizlerin içi yanıp duran enelerin sesini koymadı? Ne için bizlerin sesimizi koymadı şöyle? Bizlerin hem sesimizi koysun şöyle. Bizler ne ekli gürledik şöyle. İçi yanıp duran eneler. Bizlerin bunların çağası çağa da bizlerin çağamız çağa değil mi? Neçe yıllardan bizler ayrı göz yaş döküyoruz berde. Gözümüz yastıklara siliyoruz geceleri ağlar. Bunların çağası çağa, bizlerinki ne mi çağa değil mi? Şu kararı. Çıkarsın bizlerin sesimizi koysun şöyle sohbetin sesi deldanı. Azıcık kız bir 5 minutluk sesini, 3 minutluk sesini koyya da yine bula cenayetçi diyen bolya. Neçen bir enelerin sesi baranırda. Şu karar kabul eden vakti. Bizlerden başka berde neçen milyon enenin sesi baranırda. Şuların sesi bulduk biz. O kararın alınması ödem bir neme yığınanşyk bilen şäkli däl ol 6 my 7 sany yığınanşyk bolmaly. Onu toplap alanda bir 7-8 sagatlyk bir yığınanşyk ol. Karar alınmagyna gatkan tarş çekileşildi. Karar ne için aldık? Ne için aldık? Çağalara o aslında o karar özüne nemesi var, peydası var şu çağaların korumak için alınanlar o kararı. Eğer yurt halk cahillikten çıkıp oyanan vakti bunları linç ederler. Çağası tohumu bilen linç ederler. Bizler şunu önünü almak için, şunları korumak için bu karar aldık. Aslında düşünüp görsen. Bu sadece 2-3 minutluk sesi koyup berde onun yalan elini götürüp nemetçek bolma. Allah Murat Rahim'i. Al benim sesimi koy. Benim hem gürleyen seslerim var. Çıkar benim sesimi koy. Ben çağalarımdan neçe yıldan beri ayrı kaldım. Ben atam öldü, ben atamın ölüsüne gidip bilemiyorum. Al benim sesimi koy. Bular şu nemede A planları işe yaramandan sonra sonku planları halkın öz nemesi on şu edýärlerdi. Indi seyret bizim halkymyzyň nemesine hem aýdaly. Näme diýeli bunu? Alıp bilme, alım güýjüni aýdaly. Yani şu berilýän zatlar alım güýjüni aýdaly. Bizim ýurdumyz o ýurdudur yani. Agrar bir ýurt diýilýär. Toplumyň alanynda owadan waratdyr. Şäherler gidijek bir şäherler bardyr, ýöne toplum owadyr. Owa ýurdu bolan soň owanyň alym güýji bardyr, ýörüýti. Alym güýji diýenimde maddi tarapdan aýtmaly, aýdamak, akyl tarapyndan, beýin tarapyndan. Bu da alym güýjüni pese gaçyrdylar. Bizim söz baýlyk, söz nemämiz, sözümüziň ýok edilmegi, meselem iki türkmen bolup otursaň arasda neme dip bolana wa 43 minutdan soňra söýüşi gurşulyp başlanýandyr. Gepleşilip bolanok söz baýlyklarymyz ýokdur türkmeniň. Bu sözüniň üstüne işlenilmedi. Bu bir nemedir? Alym güýjüniň garyplaşdyrylmagydyr. Soň pikir etmek üçin adamlaryň okumasy gerekli. Bilim neme, bilgi almasy gerekli, maglumat almasy gerekli, maglumat ýapylandyryp
tarih yoyulandır, yanlış, yalan bir zatlar berilendir. Bu da ýene alym güýjüni garyplaşdyrýandyr. Indi sen şeýle bir zat bar. Bir owanyň içinde magazyň açmak istesem, bir soňky model telefonlary, meselem iPhone 15'leri satýan elektron magazyny my açarsyň ýogsa da bir arzan baha iýmit magazyny my açarsyň? Iýmit magazyny açarsyň, dogry-dämi? Elektron magazyny açsaň sen haraýdyň durur, kim alsyn o taýda? Çünki halkyň alym garyp ahal. Yani şu toplum nämeye alıp güç yetse onu satarım yani. Ha, indi ene ýörik-de şonuň üçin bularam yani atlarynam aýdy oturmaly indi aýtdyk. Başta aýtdym da halkyň sesi guramosundan başgalarynyň ählijesi türkmeniň aladasy bilen däldir. Käbiri oturmalymak üçindir, ýene biri başga maksat üçindir, ýene käbirler geçimini saglamak üçindir. Ya da özüni goramak üçindir, ýene şonu ýalak maksatlar bilendir. Halkyň maksat bilen däldir. Indi bulary kontrol edýän, bulara maglumatyny berýän, ýazyp berýänlerem türkmeniň alym güýjüni bilýärler. Yani illeşler siziň alym güýjüňizi sizden has gowy bilýärler. Şoň üçin siziň alym güýjüňiz näme? Size meselem şu owru diýsen, siziň hemmäňiz el sarparsyňyz owruýyny türmäge basmaly, ömürlük basmaly, daşlap öldürmeli diýersiňiz. Siziň alym güýjüňiz şu çünki. Bu da siziň günäňiz däl. Bu da beyniňizde, bilinçaltyňyzda guýdurulan. Bunu ýazyp döwründen bäri yapa geldiler. Gazetleriň, habarlaryň, radiolaryň, ýeneleriň üstleri bilen berdiler bunu. Indi biziň alym güýjümiziň nähilligini bilýändik üçin näme diýär? Indi şular erbede adamlar diýär. Baş güýtdöşük sözü ýokdur bularyň. Biziň aýdyşymyz ýaly detallaýyn, gürläp döwlet nähili bolmaly. Täze Türkmenistanyň ediljek maksatnamalar nähili, ýer suw reformasyny geçirjek bolsak näme etmeli? Nädik geçirmeli? Lüstrasiýa etjek bolýar, kimler etmeli lüstrasiýa? Nädip etmeli? Bu komissiýasy näme? Bunyň işi näme? Ady näme? Haýsy biriniň gurruny bar? Hiç birini. Çünkü o zatlar Türkmeniň biz meclisiň çykyşlaryny görýän adamyň sany gaty azdyr. Çünkü maddi ýagda yetmeýän illeşler bunu görüp bilenok, alıp bilenok da çünkü yetenok alym güýçleri yetenok, garyp çünkü. Yetip bilenok, biziň edýän, biziň maksadymyz hem şol baýatmak isleýäris. Biz halky garyplaşdyrdylar, halky biraz baýatmak isleýäris. Baýatmak diýende kisäňde pul salmak däl, seniň beyniň baýasa kisäňem baýaýandyr. Ilki bilen aklyň baýamasy gereklidir. Şöyle baýadar ýaly biziň özümizden baýda. Siziň beyniňizi baýatmak isleýäris. Bilýär, onuň üçin hem Umydo hanymyny sizem ýeňe-ýeňden çykyş edýänsiňiz beýle kardeşlerimde çykýandyr. Maksat mesbol edemiz o. Fikrimizi paýlaşmak isleýäris, dogry dälmi? Görýän işin arasında gidip gelýän şunu ýaly. Ne şu an işläp oturýarsyňyz. Şu ýa alym güýji dediň ýa. Adamları näme başda mitinglara çıkan wagtlary halk bizlere un ber, yağ ber dep çykýarlar diýýärler. Mesela bizlere ýene näme payok berýärler, payoka oçura durýarlar, payogumuzy alyp bilmeýäs. Ana un ber, unumuz ýok, ýağımız ýok dep çykýar. Ýa şu alym güýji şunu bilen üçin şunu ýaly, ýa aýdyşyň ýaly şu zatlar ýazýarlar. Gerçi doğrudan gücümüz az kiçik bizleriň. Bu zatların içine girsen gerçekten yani başta aýtdy, jahillik özümüzün näme haty bir düşmanymyz eken. Näme-de lider ýa-da öňe çykýan adam diýdik-a. Biz bunu tanalmady ýaly getdiler ha bize. Ýok etýärler orta öňe çykyp gurrun berjek adamlary. Merdan näme üçin hemmeti kökösüjü paýladylar ha begenip. Merdan ortadan aýryldy. Merdan näme işe? Suud etsinler, Umydo hanym. Akiden şeýle jenaýaty bar bolsa çykarsynlar. Suud etsinler, görkezsinler. Şonu görkezmeýän bolsalar, özleriniň ýörüýti insan gaçakçylygyny edendiklerini biraz suud edýändir. Biram bizden gorkýandyklaryny, şu Milli Halat Etiş Komitetinden öler ýaly gorkýandyklaryny suud edýändirler. Biziň edýän işimiziň dogrudygyny suud edýändirler. Bize garşy görüşýän bolsalar, gurucu meclise garşy görüşýän bolsalar, diýmek gurucu meclis dogry ýoldadyr. Dogry iş etjek bolýandyr. Çünki taparaga da döwründe yer halka paýlap beren wagty näme etdiler?
Yok etdiler, ayırdılar. Mesela Nazar Söyünoviç gazi başına geçip böyle karar alıp başlanmatyny näme etdi? Yok etdiler. Doğru mı? Son hukukçymyz bardy bizim 2000-nji ýylda ayagyndan armatur bilen urulan ady adyma düşen o. Şerif mi näme Tagam adı? durdy Halliýew. Tagam durdy Halliýew. Şoň ayagyna armatur bilen urduňyz, kanuny ýok etdiňiz. Şondan soň kanun ýok boldy. Sen ýurdunda ykdysadiýetiň ýok, bilimiň ýok, saglygyň ýok, kanunyň ýok bolsa sen näme dip ýaşap bilersin? Biz Milli Halat Etiş Komiteti şu gurrunlar edýär. Ýöne çykýar Allah murady rahim Milli Halat Etiş Komitetiniň agzalarynyň üstünden kim şikayet etse men pul berjek diýerler. Indi halkyň özü baha bersin. Siziň duşmanyňyz kim? Ha, men o da diýemok duşmanyňyz. O da bir kişidir, o da bir netijedir. Ol bütün halkyň duşmany bolup biljek güýje taýip derler. Bütün halkyň duşmany hiç saçanam kişi bolup bilmeýär. Bütün halkyň duşmany garyplygydyr. Bilinç garyplygydyr. Men meselem düýünüm şu günden has beter jahildi. Belki de ertirim şu günüm ertirimden ne jahildir. Yine şurada hazır ýa aýdyp geçdiň ýa Allah Murat Rahimov merda ina Allah Murat Rahimov der. Yani hemme kimine şu merdan içeri atılan soň hemmesi yani nämet başladylar dediň, değil mi? Şu kan merdan ina ýa sözüň başynda gepleşigimiz başynda aýtdy merdan näme etdi? Yani topluma näme ziyan berdi? Näme etdi dediňde bu kamu näme ziyan berdi diýip aýdylar. Hani sizin şu hükümete karşı işleyeniz. Bir de adam hükümete karşı, bizim hükümete karşı. Bir vaxtla dernek açtığınızda Türkmenlerin birleşiği de. Hani siz Türkmenlere bir ağız bir edip, Türkmenlere kömek edecektiniz, edip yürüdünüz. Nem şunda Kemineni, şunu yaladıp, sevinip yürürsünüz Kemine'nin içeri atın. Türkmenistan al gitti zaten. Al giden üçünde. Alı gitti de tutuldu da söýünüp ýörsiňiz. Näme sebepden? Näme etdi Kemine? Kemine hem sizleri alı hökümete göreş berýär. Sizler göreş berýän bolsaňyz, siz näme üçin Kemineni buňa alyp söýünýäňiz Kemineni tutulanlar? Ha, çünkü ana şol imperiýanyň alyp barýan işi bar. Alyp barýan işi näme? Öňe çykýan adamlary ýok etmek. Türkmen halkynda ýaňa maýtynda bunu gaýtalasaň has gowy bolýandyr. Umuman köp zady känrak gaýtalamalydyr. Bizim beýnimizde aýtdykça ornaşýardy. Türkmen halkyna hiç saçan gahrman bolmadyk ýaly etmeli. Şunem döretmeler inni gaýdywam döreme ýaly etmek üçin uly bir ordu bilen, uly bir serişde bilen iş alyp barýandyrlar. Gahrman çykmaz sizden. Çykýanlara merwet edip görkezerler. Mesela bir birini kimin hakkında da bir zatlar aydarlar. Muydu hanım. Yöne deňeşdirip görsünler. Aydarsa bize neme bular hakkında da kän bir neme de edip durmaly. Gurrun istegem ýene de demesini soýarsa. Biz umumy maksadymyz näme? Halky baýatmak. Dogrudan. Pikir alym güýjüni köpeltmek. Meselem bir wagtdan soňra belki de siziň owaňyzy elektron haritler satýan, meselem iPhone 15'ler satýan bir nemäne açyp bolar. Şonu alyp bilersiňiz. Emmäňiz alyp bilmeseňiz belki köp bölüňiz alyp bilersiňiz. Edil häzirem käbir nemelerde bardyr şu alym güýjü, güýçlüsü. Men bunu neme diýsem, harit görnüşini zat etmesinler, ýani masal getirip aýdýanda. Biz döwlet düşünjeleri hakynda gurrun edilen wagty eýem o düşünjeler berilmedi de halkda ýok bolan soň. Bolmasa az wagtam aýdylmady. Ýaşylar ýyllar saýdyp gelýär muny 4 ýyl, 5 ýyldan bäri aýdyp gelýän gurrunlar. Hayalanýan zatlarda her bir zady aýdyp gaýtalap etmeli. Endi şurada ýa başyna geleli gepleşimize ýine gahrman diýerler. Gahrman serdarymyz. Ýani gahrman demek näme demek? Ýine gahrman dep kim aýdylýar? Aslında gahrman ýa da arkada. Bilýänimçe gahrman bir göreşde, savaşda näme dip ýeňip
Son ölen son adını Kahraman dep koyarlar. Yani benim bildiğim şu. Bizde Kahraman koyarlar, adı tutuluyor Kahraman dep. Ölenden son bizde näme 80 çağa doğru soňa gahryman bolup bolýan ekeni. Yöne bu Ýagdaýam var. neme uruşa gittimi, nemette serkerde başımız, kahramanımız diyeler. Yani nähili bular, nähili serkerde başı bir ordu yok Türkmenistan'da doğru düzgün bir askerlik yapar yalı bir armiyası yok. Saldatları gulluğa gidip ketmen götürüp yürüyenler. O nähili serkerde başçısı bolýar, o nähili bir kahraman bolýar. Ben hiç bunu bu logika doğru gelen yok. O ne şeýle bir ýagdaýa geldi bu adam. Gaty bir erwet ýagdaýda biz şu wagt erwetlikde wa şu toplumun bir erwet baskasyna ýaşamasyna hemme zadynyň ýoklugyna biz başga bir ülkeleri mysal getirmek nemesinden aýrylyk hatda özümüz mesele mysal bolup. Ne Özbegistanyň nemesi çykyp aýdan zady bar da bir ýygnanşyklaryndaky bir gurrun var da ene siz Türkmenistanyň içindäkileri ýaly ýazyp duran bolarsyňyz näme diýip eden ýygnagy bardyr. Biz türkmen halky bolup meselemiz hal bolup erwetlikde gaty erwet ýani geçmişde at minip gylyç oýnadyp ýören bir adyny ýaýratyp ýören bir milletiň bugünkü nesilleriniň erwet ýaşamakda baskasyna köle bolup, gul bolup, erksiz, ygtyýarsyz ýaşamaklykda beýleki milletleriň dillerinde mesele misal bolmaklygymyz ýa-da haýsy bir ýurda giden wagtymyz Türkmenistanyň diýen wagtymyz utanor derejäge gelmegimiz biz üçin namus meselesi. Şurada yine bir näme bar. Yine en gynandyrjysam öz milletimiz bilen edilýär bu zatlar. Öz halkımız, yani öz halkına, öz milletine yani Türkmen ediyor bu zadı. Yani düşman içinde, daşında del. Yani en gynandyrjysy şu. O mesele Milli Halat Etiş Komitetine kimler bask edýär, kimler şuň Milli Halat Etiş Komitetiniň ýok bolmasyny isleýärler. Ortadan isläp göreni men göremem. Belki isleýändirler arka tarapdan. İsletýändirler ýöne. Elde yani fiziki hereket edýänler türkmenler Öz ama yani manawy tarapyny olar berýändir imperiýa. Ýöne hereket edýän türkmen. Şeyde Umydy hanım. Şu taýda toparlaýaly, soň ýene de dowam ediberersiň muny. şu ildeşlerime yüzden ildeşler Hı hı. rayatlardan çıkın sonra tarih okan. Tarihte yani yine başta aydıp geçtik liderlerimiz katı bir terkerde doğrudan hem kahraman bir liderlerimiz bolan şuları okap şular tarihini öğrenin. Sonra şunu öğrenin yine öne çıkan adamları ne hiledip yoğattılar. Ne hiledip ortadan ayrılan mesela yine kim 1924 ýylda Adi Haza uçup gitti ýaly. Bizlerin Cumhuriyetimizi alıp beren. Gaýgysyz Atabaýew bilen nedir Hatta baý aýtak? şular nähilledip öldürildi. Şuların tarihini, biografiýasyny okap tarihini öğrenin. Nähilledip ýogadyldy. Bundan öňki ýaş Türkmen dilini öňe çıkaran bir nämemiz bolan önde gidici. Gyzlary, ayal gyzlary öňe süren tarih nämemiz bolan tarihte öňderli. Yaşlar nähilledip yaş ömründe giden yani 33 yaş, 35 yaş, 40 yaşına yetmeden ölen serkerde başlar var, önde gidiciler. Şuların tarihini öğrenin. Şular nähilledip ýok edilen. Yine häzirem şu zatla devam edip geler. Häzirem şu yine öňe çıktın mı? Biraz yine şunu ýaly hakkını sorap öňe çıkıp benim hakkım var, men adam bolup dowlanıp üçin menin hakkım var dep öňe çykýan, sen asly sessizce ýok edýärler. Näme sebepden? Şulary öğrenin. Doğru aýtýan. Hemem internetden ýene de şu adam araşdyryp bilersiňiz ýurtdaşyndaky illeşlenme. ITERA diýip ýadyň ýa-da ITERA'nyň ara geçirici nemedir? Arada durýan şirket dur bir naftagaz ýaly ýa-da neme ýaly ki Ukraina ergany araşdyryp görüň, naftagaz araşdyryp görüň.
Soň ýene näme bar? Rus Ukraina bardyr. Bulary araşdyryp görüň, hemmesi Türkmenistan üçin çykarylan bir kampaniýalardyr, araç kampaniýalardyr. Şunu araşdyran wagtyňyzda şo taýda kän zatlary görüp bilersiňiz taryhymy. Nädip şu ýagdaýa gelinenden hakynda. Gaty Ne? uly bir gurrundur bu zatlar. Araşdyrmasaňyz näme etmeýäňiz, ýaltanma. Boş wagtyňyz şo zatlar görmeňiz gerek. Ve ne kaydın bu Türkmen toprağının altındaki baylıklar öz Türkmen, öz milletine başına bela oldu. Ha. Yani Ya mänem araşdyryp bilersiňiz. İnternetde ýazsaňyz çykarar, ingilisçeden ýazsaňyz. Mapeko diýip ýazsaňyz çykarar. Berdimuhammedowyň açan. Yüzü näçe? 10 götürüm, 5 götürüm. Nemeden Pragan Oil'dan. Pragan Oil Türkmenistandan nebit alýar. Bu kampaniýa bilen araçy şertname baglaşyp %5 götürümli, 10 götürümli öz hasabyna almak üçin Napeko kampaniýasyna açar Berdimuhammed. Bunu da araşdyrın. Yani siz görün, sizin biziň garyp bolmagymyzy, bilimsiz, düşünjesiz hemme adamyň ýok bolmagyna esaslar şu zatlardyr. Bunu beýlekilerden eşitmersiňiz. Eýleşler. Bunu beýlekiler gizlemäne çalyşýandyr. Siziň ünsüňizi sowmak üçin ol eýtdi, bil beýtdi, bu erwet, bu gowuşan ýaly gürrüňler ýa-da meselem Berdimuhammedowler içindäkiler söwgüni oturandyrlar. Berdimuhammedowler söwgünmäge garrymana geregimiz ýok. Olaram edil şular ýaly işgärleriň birisi. Biziň düşmanymyz Berdimuhammedow. Biz ilki bir özümizi ýeňelin. Soň belki de Berdimuhammedow bizden öwrenip biziň aramyza goşular. tamam, sadece bu yank aydıp geçen firmaların tamam bularam var. Yöne Ruslar diyen Ruslar yöne sessizce yurtumuzu toprağımızı eyle oturan köpelip neme damar taşı otan Çin Kitaylılar var. Bu ne aydıp geçedi? Yok Kitaylılara Mariona buň diýip Ruslardan aýtýar. Umydy hanym, men şo ýanky sanan kampaniýalarym bardyr. Iter ýani. Soň Ural neft bardyr. Bu da araç kampaniýadyr. Soňra Ukraina bardyr. Kampaniýalar bardyr. Şu kampaniýalar ýa-da Dmitro Firtash diýip ýadyň çykar haýsy kampaniýalar açypdyr, haýsy kampaniýalarda işläpdirler. Soňundan türkmen hakyndaky Türkmenistana nemeli maglumatlar okap başlarsyňyz şo taýlarda. Bu zatlary bilmeňizi isleýän däldirler. Şoň üçin araşdyrmany ýaltanmaň. Türkmenistan hakynda näme bilmek isleýän bolsaňyz, atlaryny ýazyň, başga dille ýazyň, ingilisçeden ýazyň. Köp nemede çykarýandyr. Maklar nem için halka verilmeýär. Şunun internetten şu sebepden yok. Halk öğrenmesin şular, bilme. Yörütö. Şonuň üçin ine biz näme aýdyp geçeýin, bu dogragam çekdine internet ýok diýär tamydy han. İnternet ýok diýsek adamlar şey diýärdi pikir etmesinler. Siziň telefonuňyzda çykýan internetiň E harpy ýa-da H harpy ýa-da antenasy ýok diýärdi pikir etmesinler. Biz o bardyr. Çykýandyr. Internetden bardyr. Ýöne sen eline kitap diýip beren zadymyz sahypalary boş bolsa kitap bolup bilermi? Sen ondan öwrenip bilermi? Meselem diýjek, men sana bir kitap berjek, eline näme kitap bereň? Homo sapiens diýen bir kitap berjek ýa-da bir taryhine şu näme Oğuz taryhy diýilen bir kitap berjek. Daşynda ýazylgy dur, odan suraty bilen bile. Al oku diýjek, okardyň gatyny açardyň, içi ýokdur. Käbirini diňe ýazylandyr, birinji sahypa, ikinji sahypa, üçünji sahypa diýip ýazylandyr ýöne. Sahypanyň içerisinde zat ýokdur. Ýa-da meselem temaň ady ýazylandyr, aşagynda nemesi ýazgysy ýokdur. Diň ady bardyr. İnternetiňizde hem şeýledir, saýtlaryň adlary çykýandyr tabii gireňizde. Ýöne içine basarsyňyz ol boşdur. Biz şo ýok diýäris. İnternetiňiz bardyr. İnternet ýok diýsek bar internet diýerlerdi. Dogry bardyr. Dogry aýdýaňyz. Bar internetiniz bar. 3G bolsa 2G bolsa bar şo taýda antena çykýar ýöne. İçi boş bolsa ne peýdasy bar saňa? Soňam häzir ýene bir näme eşitse 71'lik nämeler nomerler barmy, şunda hiç internete girip bolmaýan. Şu näme aýdyp geçirdi. İstadi. Hawa girmek bolanok diýip öýrüýte çäret näme diýerlerdi? Döre diýerler. Bolýar, umydy hanym gatam uzagy çekmäli.
Yine Bu devam ederiz. Hacer Sava İzbara bunun cahilliğin nemesi kurtarmaya katı uzun cahilliğin Özümüz uzun. hakkında gurrun etmeliler. Özün hakkında gurrun etsen. Kän rahat yani. Çünkü jahil özümüz. Bizlere indi şu zatların cahilliğimizi bilip başladık. En aşağı katı önemli. Cahilliğini bilmesen yani cahilsin. Yani bilmeyen o biraz neme korkunç. Hava bu dünya näme üçin gelendigimizi bilmegimiz gerekli. Son gata az bir adamlar bardyr. Dünya gelendigini bildirýän ýa-da dünya gelip bir zatlar, bir hyzmat edip gidýän adamlar gata azdyr. Galanlar gamışýaly ýa-da çaýrýaly, haşyrdap ýaşyl bolup soňam urak gidýändirler. Biz insan ogly bolup bir adajygam bolsa gelendigimizi bildirelim. Ya, Nesillerimiz bilsin-de bizim men atamam gelip gidipdir ekeni şeýle bir zatlar edipdir diýip. Şu işin içinde nemesi bar eken diýip etsinler. yani şu gepleşin başında neme geçtin de şundan bir kalsın şurada aydıp geçin. Baktım kulu dedin. Şu vaxtlar dedin şunyal goşkular, zatlar yazya, şunyal bilim adamı olan dedin. Yine hazır yok. Doğrudan ne için hazır yok? Ne için Türkmen'de hazır bilim adamı çıkmaya? Soňam biz näme üçin diňe magtumly bilen öwünmelimiş. Neçe asır geçti. Ne için hala bilim adamı yok Türkmen'de çıkan yok. Yine sizlere Ha, sonra cevabını komentarlarda yazarsınız. hawa. Yani şo bir köne doğanuňyzy neme edip öwünüp görmäň. Bolýar, sag boluň onda. Birleşler. Umydy hanyň haňa da sag bol, çagran üçin. Artık kızıklı oldu. Çok sağ olun. Mhm. Tabii.